Geçen ýylyň dekabrynda geçirilen ilat ýazywynyň netijeleri 14-nji ýylda Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň maslahatynda elan edildi. Döwlet Statistika Komitetining başlygy Döwletgeldi Aman Muhammedowyň hatawatyna görä 2022-nji ýylyň dekabrynda geçirilen ilat ýazywynyň netijeleri Türkmenistanyň umumy ilatynyň 7.057.841 adama ýetenligini görkezipdir. Berilen statistik maglumatlary görä ilat ýazywynda ýazyk edilen ilatyň 22,9% Mary welaýatynda, 22% Daşoğuz welaýatynda, 20,5% Liwap welaýatynda, 14,6% Aşgabat şäherinde, 12,5% Ahal welaýatynda we 7,5% Balkan welaýatynda ýaşaýar. Ilatyň 50%-ni golay erkek, 50%-inden gowragy aýal gyzlar bolup, ýurdun umumy ilatynyň 47,1% şäher, 52,9% owa ilatyndan ibarat diýilip resmi statistikada aýdylýar. Geçen aýda hökümet ilat ýazywynyň netijelerini ara alyp maslahatlaşypdy, ýöne jikme-jiklikleri köpçülüge aýan etmändi. Azatlyk radiosynyň ýagdaýy bilýän we birek-bireginden gararsyz birnäçe çeşmeti Döwlet Statistika Komiteti tarapyndan neşir edilen sanlaryň sypaýatçylyk bilen aýdylanda çiğişirilenligini aýdýarlar. Biz hökümetiň sanlary asmandan alyp hakykat tökmünni berýänligini ýene bir gezek gördük. Serdaryň hakyky ýagdaýy bilýänligi belli. Hakykat bolsa şeýle. Türkmen ilatynyň hakyky sany hatda 4 milyona da ýetenok. Bir belli ýerde hasabalynan ýöne aslynda ýazyk edilen ýerine uzak wagtlap ýaşamaýan, esasan Türkiýe we Russiýa migrant bolup gidenleriň hemmesiniň göz öňünde tutulan ýagdaýyna ilat ýazywynyň özi gaty ýöntem geçirildi. İlat ýazywyny geçirmek boýunça umumy kabul edilen görkezmeler we teklipler ýerine ýetirilmedi. Öýlerde maşgala agdalaryny tapman, olar hakda goňşulardan sorap hasap almak ýaly gödek kemçilikler boldy. Diýip hökümete ýakyn çeşmeleriň biri 15-nji ýylda Azatlyk radiosyna görüň berdi. Azatlyk radiosy 2019-njy ýylda Ortaýa göçüp gitmek programmasy boýunça rus raýatlygyny alan bir türkmen raýaty bilen gürleşmek başardy. Onuň sözlerine görä ol ilat ýazywy geçirilende oglu bilen Ortaýda 3 ýyldan gowrak ýaşan hem bolsa olary Türkmenistanda ilat ýazywynyň barşynda hasaplapdyrlar. Şeýle boldy. Şu wagtda çenlidiňe oglum ikimiz Ortaýa göçüp raýatlyk alyp bildik. Pandemiýa bolan üçin aýalym bu iki gyýdym henidem alyp bilmediler. Emma dekabr aýynda ilat ýazywynda bize de geldiler. Maşgalamyz 5 adam hasaplandy, ýoksa da biz ol ýerde uzak wagtlap ýaşamadyk. Emma biz resmi propiskadan çykmadyk sebäbi türkmen raýatlygynyň ýüz öwürmeli. Munyň üçin hem dokumentlary ýygnamaly we uly para bermeli diýip anonim gürleşen söhbetdeşimiz aýtdy. Türkmen siýasy bilermeni Serdar Aýtakow hem türkmen ilatynyň 7 milyondan geçenligi baradaky maglumatlaryň hakykata gabat gelmegine şüphelenýär. Häkimetleriň özleri tarapyndan gyýtaklaýyn aýdylan käbir maglumatlar hakykatda ilatyň köpelmeýänligini görkezdi. Käbir ýyllarda şeýle maglumatlar ilatyň azalmagyndan habar berdi. Mektebi uturanlaryň sany 80.000 töwereginde bolup peseliş tendensiýasyny görkezdi. Deňeşdirmek üçin 2009-njy ýylda türkmen mekteplerini 115.000 okuwçy uturupdy. Harby ullugy köpçülikleýin mejburi çagyryş, mektebi uturanlara hatda soňky synaglardan geçmäge ruhsat berilmezligi, bularyň hemmesi harby ullukda esker ýetmeçiligini görkezýär. Şeýle alamatlar diýsen köp. Türkiýanyň Içeri işler ministrliginiň habaryna görä 2023-nji ýylyň ortalaryna 200.000 olay adam Türkiýede ýaşamak üçin ruhsat alypdyr. Covid karantini wagtyny hasap almazdan soňky 8-10 ýyl bäri köpçülikleýin göçegeçlik esasan şol ýurda boldy. Türkiýede pasportlarynyň möhleti geçen näçe bekanun migrant bar. Şeýle-de şol ýerde okanlar eýam iş tapdylar we gaýdyp geljek bolmaýarlar. Diýip siýasy bilermen aýdýar. Azatlyk radiosynyň çeşmeleriniň sözlerine görä ilki başda hökümet ilat ýazywynyň netijelerini çap etmek islemeýändir. Sebäbi hakyky sanlar garaşylan netijelere laýyk gelmändir. Halkara uramalarından hökümeti basyş edildi. Bundan başga da Gurbanuly Berdimuhammedow öz paçsalygynyňky ähli dadyň tertipligini görkezmek goýurdy. 2012-nji ýylda demografiýa bilen baglanşykly problemler görkezýän netijeleri eýem gizlediler. Bundan başga da Türkmenistanyň ilaty mydama Sewitde resmi taýdan iň az ilat hasaplanýardy. Şeýlelikde olar çetde galanlaryň hataryndan çykmak üçin 7 milyon sanyny oýlap tapdylar. Inni resmi taýdan Berdimuhammedowyň buyrugy bilen Türkmenistanyň, Kyrgyzstanyň hem has köp ilat barýaly. Görýäňizmi, olar Sewitdäki iň az ilatly ýurt bolmak islemediler.
Diýip hökümete ýakyn çeşme azatlyga gurrun berdi. Türkmenistan 16 ýyldan gowrak wagt bäri ýylatyny barada resmi maglumatlary çap etmän geldi. Ondan öň Türkmenistanyň ýylaty barada resmi statistika soňky edek 2006-njy ýylda çap edilipdi. Şonda häkimetler ýurtda 6,7 milliondan gowrak adamyň ýaşanlygyny öňe süripdi. Türkmenistan 2010-njy ýylda hem ýylat ýazywyny geçirdi. Ýöne netijeleri köpçülige ma'lum etmedi. Häkimetler ýylatyň sany barada maglumatlary 10 ýyllap gizlemeginiň sebäplerini düşündirmedi. Şeýle bolsa 2020-njy ýylyň ýanwar aýynda bitaraplyk senetine bagşlanan konferensiýalaryň birinde türkmen resmiýetleri Türkmenistanyň ýylatynyň 6,12 milliondan gowrakdygyny çalagdapdy. Azatlygyň türkmen hökümetindäki çeşmeleri häkimetleriň öňki ýylat ýazywynyň netijelerini çap etmekden saklanandyklaryny sebäbi ýurdun hakyky ýylatynyň çak edilişinden has az bolup çykandygyny aýdypdy. Azatlygyň çeşmeleriniň 2019-njy ýylyň maý aýynda beren maglumatlaryna görä, ondan öňki 10 ýylda Türkmenistandan 1,9 million adam gidipdir. Çeşmelere görä bu sanlar prezident administrasiýasynyň resmiýetleriniň göwünden turmanlygy sebäpli desine gizlin edilipdir. 2021-nji ýylyň iýulynda ýylat ýazgylary, barlyklar we olaryň netijelerini seljermek işine gatnaşýan döwlet edaralarynyň işgärleri bolan birnäçe çeşme deslapky hasaplara görä ýylatyň hakyky sanynyň 2,7-2,8 million adamdan geçmeýänligini ma'lum edipdi. Türkmen hökümeti azatlygyň habarlaryna reaksiýa görkezmedi we tesbir sorap edilen birnäçe ýüzlenmäni jogapsyz galdyrdy. Sowet Soýuzy dargap Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny yglan etmeginden öň Sowet häkimetleri Türkmenistanyň ýylatynyň 3,7 milliondygyny habar beripdi. Ondan soň Türkmenistanyň Milli Statistika we Maglumat Instituty 1995-njy ýylda ýurdun ýylaty barada maglumat berip, ýylat sanynyň 4,5 million adamdygyny aýdypdy. Siýasat öwrenji Serdar Aýtakow türkmen hökümetiniň soňky ýylat ýazywynyň çap edilen netijeleriniň dogrulygyna halkara jemgyýetçiligini ynandyryp bilmejekdigini hasap edýär. Halkaraçylar indi türkmen häkimetlerine ynanarmy? Gaty gumany ýylat ýazywynyň soň desine türkmen häkimetleri Birleşen Milletler Guramasynyň statistika ofisiniň demografik statistika müdürliginiň ýolbaşçylarynyň wekillerini ýylat ýazywynyň netijelerini mundan beýlek neşir etmek barada hünärmenleriň tekliplerini halkara kadrlaryna we ýörelgelerini laýyklykda öwrenmäge taýýardyklaryny ma'lum etdiler. Türkmen bürokratiýasynyň öýdürini bu soň belki-de ähtimal, ýagny hiç açan diýmegi aňladýar. Ýylat ýazywyny hem şeýle boldy. Onuň netijeleri dogry gizlin edildi. Döwlet Statistika Komitetiniň başlygy Döwletgeldi Aman Muhammedowyň 2022-nji ýyldaky ýylat ýazywynyň netijeleri barada aýdandan soň Türkmenistanyň Döwlet Statistika Komitetiniň web sahypasy ele ýeterli bolmady. Bu datlar biri-birine geňlik bilen gawat geldi. Diýip siýasy bilermen Serdar Aýtakow bellep geçdi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 14-nji ýylda geçiren hökümet mejlisinde birnäçe pudugyň we ministrlikleriň ýolbaşçylaryny çalyşdy. Synçylar dürli pudoklarda bar bolan problemleri agdaman kadr çalyşygyny geçirmegiň döwlet dolandyrylşyny we ýurdu ösdürmekde netijesizligini aýdýarlar. Ministrler kabinetiniň giňişleýin ýanyna ähli pudoklarda ösüş sanlary getirildi. Muňa garamazdan käbir pudoklaryň ýolbaşçylary olaryň käbileri işde göweren düýüklü kemçilikleri üçin käbileri bolsa başga işe geçmegi sebäpli eýeleýän wezifelerinden boşadyldy. Giňerimli kadr çalyşmalary geçirilen nowatda hökümet mejlisinden göni bir hepde bolar. 7-nji ýylda hökümet başlygynyň oba hojalygyna gödäwçilik edýän orunmasary Anna geldi Ýazmuradow saglyk ýagdaýlary sebäpli wezipesinden çekilipdi. Türkmenistanyň 30 ýyldan gowrak wagt bäri ýokary wezifelerde ýylgyderli kadr çalyşmalary geçirilýär. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň öňkü başlygy Hudaýberdi Oradow 17-nji ýylda Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşikde nowatdaky kadr çalyşmalarynyň ýurdun ilkinji prezident Saparmat Niyazow döwründen bäri dowam etdirilýän tejribäniň dowam bolanyny we ýokary wezipeli adamlary ýylgyderli çalyşmagyň ýurdun kadrlar siýasatyna kemçiliklerden habar berýänligini gurrun berdi. Birinci aýtmaly şu Niyazow döwründen alçak Berdimuhamedowlar Niyazow şu siýasatyny kadr siýasatyny dowamy da bir hil oýnýar boldy. Yani şu kadr oýmak, kadr çalyşmak diýip oktasatçy aýtdy. Merkezi Bankynyň öňkü başlygy ýurdu ösdürmäge gönükdirilen kesgitli kadr siýasatynyň ähmiýetini utap, anyk maksatnamalary gödüňüne tutmaýan hemde kemçilikler agdyrmaýan kadr çalyşmalarynyň netije bermeýänligini gurrun berdi. Ýöne o kadr çalyşanyň bilen kadr oýunyň bilen işler ütgümýär da. Siýasat gerek o barada da. Näde şu ýurdy dolandyrmaly,
nädip ýurdu östürmeli. Şoň esaslaryň biri kadr siýasaty bolmaly da, kadr siýasaty bolmaly. Özleri bilýändirler da näme üçin ol ýa-ni onu aýryp muny goýýanlar. Ýöne soňmasa ýene 6 aýda 7 aýda ýene de onu aýryp başga birlerini goýýar. Onun kadr siýasaty bolmaýar da. Diýip oktasatçy aýtdy. Resmi habarlardan görnüşine görä Türkmenistana geçirilen soňky kadr çalışmalarına ýokary wezipeli emeldarlaryň esasan işde goýberin kemçiliklerine salgynanyldy. Ýöne işde goýberlerine gaýdylýan kemçilikler jikmejik aýdyňlaşdyrylmady. Azatlyk radiosu bilen gurrundaş bolan türkmen ykdysatçysy çölgüde gönükdirilýän kadr çalışmalary amala aşyrylaryny ýurtda bar bolan problemalaryň takyk aýdylmalydygyny we täze wezipe belinen emeldarlaryň haýsy ukyp başarnyklarynyň we hüner tejribesiniň degişli problemalaryň hötdesinden gelmäge ýardam berjekdiginiň açyk ma'lum edilmeligini belledi. Eger şu problemler çözülecek bolanda da şu problemleri barada aýtmaly. Aýtmaly. Şu hakykatdan şu bizde ýurtda şunlar problemler bar. İkinciden şu problemler da ýyllar ýa-da düzgün boýunça ýa-da ılym boýunça şöýdip çözülýär diýmeli. Üçüncüden şu ýagdaýda şu kemçiliklerde şu näde uğraşmalysyna şu kadr meselesi bir ol tutýar diýmeli. Türkiye yurtda bir kanun yaşayan ve işleyen migrantlara karşı görýän çärelerini güýçlendirdi. Soňky hepdelerde Türk polisiýasy yurdun dürlü sevitlerindäki edara kärhanalara giň gerimli reýtleri geçirip bir kanun migrantlaryň müňlerçesini saklady. Türkmenistanlaryň zähmet migrasiýasy üçin saýlap alýan esasy uğurlarynyň biri bolan Türkiýede adından 6 türkmen raýaty saklandy. Başga da ençemesi deport edildi. Bu barada Türk medeniýet serişdeleri we Türkmenistanly migrant habar berýärler. A Haber kanalynyň 16 iýuldaky habaryna görä, soňky bir aýyň dowamında Türk polisiýasy Türkiýede bir kanun bolýan migrantlary gözlemek we saklamak boýunça geçirilýän reýtleriň sanyny artdyrdy. Bu reýtlerde esasan Türkiýanyň Istanbul şäheri we syýahatçylyk sebitleri nyşana alınýar. Soňky 2 ýylyň dowamyny geçirilen reýtlerde ýurtda bir kanun ýaşaýan 18 sany migrant saklany. Soňky bir aýyň dowamynda bolsa 15 000 gowrak bir kanun migrant tutuldy we 6 000 gowrak deport edildi. Galan 9 000 çemeti bir kanun migrant hem deport etmek boýunça resmi proseduralar dowam edýär. Diýip habarda aýdylýar. Bellesek giň gerimli reýtlerin geçirilip başlanmagy Türk prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'ın bir kanun migrantlar bilen bagly meselede epesli üýtgeçmeleriň boljakdygyny we muny Türk raýatlarynyň tid wagtda görjekdigini aýtmagynyň ýa-da gabat geldi. Ol bu barada NATO agza ýurtlaryň liderleriniň geçen hepde Litvanyň paýtagty Vilniusda geçirilen sammitinden gaýdyp gelen soň eden çykyşynda aýtdy. Türkmenistanlaryň zähmet migrasiýasy üçin saýlap alýan esasy uğurlarynyň biri bolan Türkiýede geçirilen reýtler bu ýurtda bir kanun işleýän ýa ýaşaýan türkmen raýatlaryny hem öz täsirini ýetirýär. İstanbulda bir kanun işleýän türkmenistanlaryň dördüsiniň aýry-aýrylykda azatlyga gurrun bermegine görä, soňky hepdelerde geçirilen reýtlerde azyndan 6 türkmen raýaty saklandy we olar İstanbuluň Tuzla sebitindäki deportasiýa merkezine yerleşdirildi. Olaryň sözlerine görä Türkmenistanlar aýry başga ýerlerde we aýry başga günlerde tutuldy. Olaryň biri 9 gün öň, galan 3-si soňky bir hepdäniň dowamynda saklandy. Häzir Türk resmileri işlemler dowam edýär diýerler. Soňra deportasiýa ediljekdi aýdylýar diýip Türkmenistanly migrant anonimlik şertinde aýtdy. Azatlyk bu barada Tuzladaky deportasiýa merkezi bilen habarlaşdy. 17 iýulda telefona jogap beren Türk resmisi bu ýagdaýlar barada diňe degişli raýatlaryň aklawçylaryna ýa-da resmi hosarlaryna maglumat berip bilýändigini aýtdy. Bu aralykda Türkiýeden deportasiýa edilýän türkmen migrantlary Türkmenistana dolanyp başladylar. Habarçylarymyzyň tasdiklamagyna görä, soňky bir hepdäniň dowamynda deportasiýa edilip watanyna dolanan raýatlaryň sany gözgörteli köpeldi. 3-nji ýylda Istanbuluň Ümraniýe etrawyna polisiýa bir banket zalyny reýt geçirip toýa taýýarlyk görýän adamlaryň onlarçasyny şol sany Türkmenistanyň 18 raýatyny tutsak etdi. Olar Türkiýede ýaşamagy ýetýärnamasy bolmadyk adamlardyr. Diýip geçen hepde Türkmenistana dolanan türkmen raýaty gurrun berdi. Türkmenistana dolanan raýatlaryň ençemesiniň aýtmagyna görä, mundan ozal Türk polisiýasy köçelerde bir kanun migrantlary gözleýärdi. Ýöne soňky hepdelerde olar edara kärhanalara, zawodlar, fabriklara reýt geçirip migrant işçileriň resmi namalaryny barlaýarlar. Deportasiýa edilenleriň we biz bilen bir uçarda gelenleriň köpüsi İstanbulda saklandy. Şeýle-de Istanbuluň migrasiýa idaralarynda başga da türkmen raýaty köp. Olara da ýakyn wagtda Türkmenistana deportasiýa ediljekdi gaýdylypdyr.
diýip türkmen raýaty aýtdy. Türkiýanyň bir kanun migrantlara karşı görüşi güýçlendirendigi barada geçen hepde garaşsyz neşir Türkmenistanyň Hronikasy hem habar berdi. Soňky hepdelerde bu reýitlerin gerimi juda güýçlenipdi. Galbertide soňky aýlarda türk häkimetleri daşary ýurtlulara şol sanda Türkmenistanlary işlemäge ihtiýarnamany bermege juda kynlaşdyrdy. Olar tas bermeýärdiler diýsek hem bolar Türkmenistandan baranlaryň aglabasy ilki wada alan 3 aýlyk ýa-da 1 ýyllyk wizasy gutaran soň bir kanun işleýärler. Dip neşir 10-njy iýulda çap eden habarynda aýdýar. Türkiýe geçen ýyl Aşgabatyň haýyşy esasında Türkmenistanlılar üçin 30 gün wizasyz seýahat düzgünini ýatyrdy. Muňa garamazdan Türkmenistanda dowam edýän ýiti ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda Türkiýe henidem türkmen raýatlary üçin özüne çekici ugur bolmagynda galýar. Türk Migrasiýa Edarasynyň 13-njy iýulda çap eden täze sanlaryna görä 209 000den gowrak Türkmenistanda kanuny esasda Türkiýede ýaşaýar. Deňeşdirmek üçin aýtsak, bu görkeziji 15-nji iýunda 213 000 golaýdy. Bu sanlar soňky bir aýdan hem az wagtyň dowamında Türkiýede kanuny esasda ýaşamaga ygtiýarnama alan Türkmenistanlaryň sanynyň 4 000 adama çenli azalandygyny görkezýär. Şol bir wagtda hukuk goraýjy toparlar we Türkmenistanly synçylar Türkiýedäki türkmenleriň hakyky sanynyň türk häkimetleriniň berýän sanyndan ençeme esse köpdigini we olaryň bir kanun ýagdaýda ýaşaýandygyny aýdýarlar. Türkmen hökümeti we medbuat serişdeleri daşary ýurtlarda kanuny ýa bir kanun ýagdaýda ýaşaýan Türkmenistanlaryň sany we olaryň ýüzüýiz bolýan kynçylyklary hakynda maglumat bermeýärler.